Türkmenistana polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň bir işgäriniň öz pagonuny, ýagny eginligini özü ýurtup sürüjüniň üstüne töhmet atýan videosy sosial torlarda seslenme döretdi. YouTube we TikTok sosial media saytlaryna ýangy ýakyna peýda bolan videoda polisiýa uniformasyna ýol gödäwçiligi gullugynyň bir işgäri gara ýoluň uğruna saklanan bir ýeňil awtomobil ulagynyň sürüjüsini jerime ýazýan görnüşde görkezilýär. Sürüjü barada görnüşinden dartgynly ýagdaýda protokol doldurýan kiçi serjant harbiçini polisiýa işgäri birden öz-özünden öz uniformasyna pagonuny söküp sürüjüniň üstüne töhmet atyp başlaýar we ana pagonumy hem ýyrtdyň, beýle etmeli däl diýär. Oh, pagonam yırttınma evlat. Etmedi o pagonam. Etmel dalda. Sana zat diyen adam yok. Etmel dalda pagonama. Sana da pagonama. Sana zat diyen adam. Öz eginligini öz eli bilen goparan polisiýa işgäri görnüşinden sürüjüni öz pagonuny goparmakda aýplaýar. Ýöne wakanyň bolan ýerine düşürilen we sosial mediada paýlaşylan video ýazgy wakanyň jekme-jekligini açyp görkezýär. Polisiýa işgäri öz sahnalaşdyrýan oýnunyň video düşürilýändigine soňundan düşünip galýar we desine wakany video ýazgy edýän adamyň üstüne topulup kamerany aýyrmagy talap edip başlaýar. Telefon ayır. Sizde de var telefon. Yırttınma. Ha? Yırttınma ayır telefonu. Sizde de var telefon. Telefon ayır de. Siz ayırın telefon. Telefon ayır de. Telefon ayır abi. Normal aydı telefon ayır abi. Şu toydan çıkmak bu telefon. Yok men ayırmayayım. Şey ayırmayayım. Olmadı ayır. Wakanyň any kaçan we nirede bolup geçenligi barada maglumat ýok ýöne. Video sosial ulgamlarda 3-nji iýulna giňden paýlaşylyp başlandy. Adatyk radiosynyň habarçysy polisiýa işgäriniň Liverpool aýatyna polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgäri bolanyny habar berýär. Video düşürilen ulaglarda hem Liverpool döwlet belgesini görmek bolýar. Videodan görnüşine göre polisiýa işgärleri gara ýoluň ugruna iki sany ýeňil awtobusy saklapdyr. Videoda başga-da bir näçe adamyň sesini eşitmek bolýar. Ýol gödäwçiligi gullugynyň işgäriniň atýan töhmetlerini we sahnalaşdyrýan oýnuny geň alan videonyň awtory "Saňa zat diýen adam barmy?" diýip eginligini ýurtan polisiýa işgärine ýüzlenýär. Ol hem "Gara şädir" diýip protokol doldurmagy dowam etdirýär. Ýöne polisiýa işgär tähel salamsan gaýtadan batlanyp videonyň awtorynyň üstüne sürünip pagony ýurtdyň näme? Aýryny telefonu diýip video ýazgyny bes etmegi talap edip başlaýar. Türkmenistanyň ýol gödäwçiligi gullugy ýurdun çägine köçü ýol hereketiniň düzgünleriniň berjaý edilmegini gazanmak, ýollarda düzgün tertibi ýoly goýmak, ýol hereketiniň howpsuzlygyny üpçün etmek ýaly jogapkärçilikleri öz üstüne alýar. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçylary ýol polisiýasynyň dürli bahanalary bilen sürüjülerden jerime ýygnamak işleri bilen meşgul bolýanlyklaryny, olaryň ýol kenarlaryna käp okulup ýoluň üstüne awtolog awlamak bilen meşgul bolýanlyklaryny habar berip gelýärler. YouTube ulgamyna paýlaşylan videonyň aşagyna galdyran tesbirlerini ulanjylar polisiýanyň hereketini, onuň göz örtüle sürüjä töhmet atyşyny, öz eginligini özü ýurtup sürüjüni aýplamagyny ýadgyrýarlar. Azatlyk radiosynyň Mara welaýatyna habarçysy bu wakanyň sosial ulgamlarda paýlaşylan videodan habarly ýaşaýjylaryň arasyna giň seslenme döredenligini habar berýär. Videonu gören adamlaryň bir näçe şeýle wakalaryň video ýazgy edilip internet ulgamyna maglumat çeşmelerine, köpçülikliğini habar berişleri işlerinin web sahypalaryna paýlaşylmagyny özleriniň goldaýanlyklaryna ýarlar. Sürüjü bolan wakany video düşürüp ýetişmedik bolsa ýa-da sosial ulgamlarda paýlaşmadyk bolanyny töhmet bilen tutsak edilerdi ýa-da awtobusy we beýleki gymmatly emlaklerini satyp para bilen halas bolmaly bolar diýip bir marly ýaşaýjar. Bular häkimetler nähak ýerden günäsiz adamlary hem günäkar edip bilýärler diýip ol sözüniň üstüne ýetirýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan ýerli ýaşaýjylaryň bir näçesi Mara welaýatyna polisiýa işgärleriniň käbir adamlara ýersiz ýere töhmet atmak, olary duzak gurmak bu işlerde beýleki käbir raýatlaryň şol sany aýal gyzlaryň ýardamlarynyň peýdalanmak peýşelerini baş goşýanlyklaryna ýarlar. Türkmenistanyň kanun goraýjy edaralary ýurtda kabul edilýän kanunlary ýerine ýetirmek, jemgyýetde tertip düzgüni saklamak ýaly wezipeler bilen borçlanýar. Ýöne ýerli tinçler Türkmenistanyň kanun goraýjy edaralaryň işgärleriniň hut özleriniň kada kanunlary bozýan halatlarynyň köp bolýanlygyny, olaryň raýatlary gorkutmak ýa-da olardan para peşkeş almak maksady bilen adamlara ýersiz ýere günä ýönkemek, töhmet atmak we olary tuzak gurmak ýaly 70'lere baş goşýanlyklaryny, şeýle ýagdaýlara sebäp bolan raýatlaryň bolsa özlerini
onu aklamak mümkünçülüklerinin yoktuğunu ya da çekli galyanlığını aydiyarlar. Konstitusiyada kanunun hükümranlığı kepillendirilýär. Ýöne yerli ýaşaýjylar kanun goruýjy edaralaryň şol tane polisiýanyň ýol gödäwçiligi gurulugynyň bir kanun hereketlerinden ýadaýanlyklaryny aýdýarlar. Azatlyk radio Salýama polaýatyny ýol ugruna düşürilen video boýunça polisiýanyň ýol gödäwçiligi gurulugynyň yerli edarasyndan tesbir alyp bilmedi. Lewawyň dolandyrys merkezinde biometrik pasport almak ýa-da ony täzeleme üçin nowaty diňe ýylyň aýagyndan başlap ýazga durup bolýar. Bu çäklendirme ýurtdaky agyr ykdysady krizis, iş statlarynyň köpçüliklerini kemildilmegi netijesinde barha köp adamyň ýurtdan çykmak ugrundaky tagallalaryna gabat gelýär. Munyň bilen bagly mümkin korrupsiýa hadiseleri barada hem maglumat gowuşýar. Ýurdun tas ähli vilayet merkezlerinde sol sanda Aşgabatda raýatlaryň biometrik pasport almakdaky kynçylyklary şu ýylyň başynda güýçlenip başlady. Ýurdun käbir tweetlerinde biometrik pasportlar üçin nowatlar ençime ay soň berilse, käbir vilayatlerde pasport bermek işi wagtlança toktatylýar. Türkmenabadyň migrasiýa idaralary 1-nji ýyldan başlap nowata ýazylmak üçin talon bermegini besetdiler. Häzirki wagtda diňe mundan 2 ay öň nowata ýazylan raýatlaryň ardalaryna teredilýär. Nowata ýazylmak üçin dekabrda gaýtadan gelip görmek maslahat berilýär. Deyip bu ýagdaýlary başdan geçiren yerli ýaşaýjylaryň biri 5-nji iýunda habarçymyza gurrun berdi. Ýyla darasynda biometrik pasport diýilip tanalýan Türkmenistanyň raýatynyň Türkmenistandan gitmek we Türkmenistana gelmek üçin pasporty 2013-nji ýyldan başlap ýurtdan çykmak üçin adaty raýatlara zerur bolan ýeke-täk resmi nama höküminde kabul edildi. Ondan öňe ýurtda hereket eden içerki pasportyň daşary ýurda çykmakda ulanylmagyna kanun esasynda gadagynçylyk girdildi. Türkmenistan öz raýatlaryna biometrik pasporty diňe ýurdun içinde berýär. Köp ýurtdan tapawutlykda daşary ýurtlardaky türkmen diplomatik wekilhanalarynda pasport bermek göz öňünde tutulmaýar. Bu sebäpli biometrik pasport almak isleýänleriň arasynda hususan da Türkiýede pasportlarynyň möhleti tamamlanandan soň onuň möhletini uzaltmak üçin izine gelen raýatlaryň hem köpdigi bellenilýär. Habarçymyzyň migrasiýa idarasyndaky çeşmesi özlerindäki bu bökdençligi tehnik ýagdaýlar bilen baglanşdyrdy. Ol häzirki çäkli işgär sananyň sol sanda ýüriti blanklaryň ýetmezçiliginiň hem adatdan daşary artan talaby kanagatlandyryp bilmeýändigini öňe sürdi. Sol bir wagtda paranyň öwüdine ençime ay öňünden resmi taýdan nowaty ýazylman hem pasport üçin ardany tapşyryp bolýandygy bellenilýär. Her adam başına $500 berseň, arzany şol wada kabul edýärler. Pasport adatça 40 günden soň taýýar bolýar. Emma elbetde parany berer ýaly ynamdar araçyny hem tapmaly bolýar. Deyip habarçymyzyň söhbetdeşi aýtdy. Azatlyk bu mümkin korrupsiýa hadiselerini resmi taýdan tasdikladyp bilmedi. Türkmenabadyň migrasiýa idarasy hem kommentariýa bermedi. Emma durly çeşmelerden gelýän tasdiklanmadyk maglumatlarda alym berim hadiselerini pasport almak işinde giňden ýaýrandygy bellenilýär. Bütün dünya velosiped günü münasebetli 3-nji ýylyna Türkmenistanyň paýtagtynda we vilayetlerde köpçüliklerin tigir ýürüýüşleri geçirildi. Balkan vilayatynyň ysky wada geçirilen mejburi ýürüýüşleriň dowamyny onlarça adamyň saglyk ýagdaýy ýaramadlaşdy. Paýtagtda geçirilen çärelere Prezident Serdar Berdimuhammedowyň öýüdi gatnaşdy. Azatlyk radiosynyň habarçysy Balkan vilayatynyň awazy etrawyna we Türkmenbaş şäherine 3-nji iýuny güni ýerden sagat 7-den öýlen sagat 14-çünde geçirilen tigirli ýürüýüşleri büdjet işgärleriniň mejburi çekilendigini we çäreniň dowamyny onlarça adamyň saglyk ýagdaýynyň yaramadlaşyp tiýil kömek ulaglaryna Türkmenbaş hatganatyna daşalanyklaryny habar berýär. Şeýle bütün dünya velosiped günü Hazarýakar şäherde ýer sagat 7-den öýlen sagat 15-e çenli ýeňil awtologlaryň hereketi çäklendirildi. Adamlara awtolog sürmek gadagyn edildi diýip Balkanly bir ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. 3-nji ýylyna Balkanabadda howanyň temperaturasy +42 gradus Türkmenbaşda bolsa, +33 gradus töwereklerini hasaba alyndy. Ýöne yssyk howa garamazdan büdjet işgärleri köpçüliklerin tigir ýürüýüşlerine gatnaşmagy mejbur boldy. Çäreleriň dowamyny döwlet telewizionysy üçin video reportajlar taýýarlandy. Döwlet telewizionsyna görä Türkmenistanyň prezident Serdar Berdimuhammedow şenbe güni möhüm sene münasebetli Aşgabatda geçirilen köpçüliklerin tigir ýürüýüşleriniň öňüni çekdi. Paýtagtda müňlerçe adam Çandywil şaýorynyň we Bekrebi köçetiniň çatyrygyna ýygnanyp bir tarap Türkmenistan köçetiniň ugry bilen
şäher merkezine çeni tigir sürdüler. Balkan vilayatyna geçirilen köpçülüklerin tigirli yürüyüşleri müňlerçe raýat çolhana büdjet işgärleri we talip ýaşlar çekildi. Çäre gatnaşmayan büdjet işgärleri iş ýerlerine velosiped bilen barmaly edilip bir büdjet işgär Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasy bir näçe ýyl mundan ozal Türkmenistanyň teklifi bilen her ýylyň 3-nji iýuny bütün dünýä velosiped güni hökmüne elan etdi. Türkmen hökümeti ýurtda her ýyl adynyň 2 gedek bütün dünýä saglyk gününe we bütün dünýä velosiped gününe köpçülüklerin tigir ýürüýüşlerini geçirip sagdyn durmuş ýörelgileriniň we sportyň wagt edilýändigini mecburi çärelerin ilan tarasynyň giň goldaw tapýanyny aýdýar. Şeýle bu çärelerin dowamyna awtoulagsy hereketin wagt edilip daşky gurşa we aýawly çemeleşmek babatda halk arasyna habarlylyk kampaniýalarynyň alınıp barylýanyny aýdylýar. Soňky ýyllarda Türkmenistana tigir sürmeklik döwlet derejesinde giňden wagt edildi. Büdjet işgärleri velosiped satyn almaga mejbur edildi. Ýöne yerli synçylar Türkmenistana velosipediň döwlet mediasyna aýdylşy meşhur däldigini, şu wagt içinde velosport uğru boýunça halkara ýarışlarda üstünlük gazanan Türkmenistanyň ýokdugyny aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolan balkanly ýaşaýjylar 3-nji iýunyň Türkmenistanyň teklifi bilen Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan velosiped güni ulan edilmegini gutlamak we wagt etmek üçin bu senen Türkmenistanyň hökümetiniň halkara derejesinde ikrar edilmeginiň delili hökmüne görkezmek üçin ýurt raýatlarynyň tigirli ýürüýüşleri çekilýändigini aýdýarlar. 3-nji iýunda Balkan awatda +42 gradus, Türkmenmaşda +33 gradus ıstyk hawa hasap alındy. Hawa dymyk we şemalsyz boldy. Çäreleri çekilýän adamlaryň arasyna saglyk ýagdaýy ýaramadlaşan adamlar boldy. Çäre gatnaşýan adamlaryň arasyna huşundan gidip ýykylan adamlar boldy. Ýöne emeldarlar üçin bu möhüm näl, emeldarlar üçin çäre geçirmek möhüm bir Balkanly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi.